Orsiýetiň Volgograd oblasynyň türkmen migrantlarynyň sany bir ýylda 81 götürüm artdy. Orsiýetiň Volgograd oblasyna göçüp barýan türkmen migrantlarynyň sany birden artdy diýip Volgogradskaya Pravda neşri regionyň degişli resmiýetlerine salgylanyp habar berýär. Habarda aýdylmagyna görä Orsiýetiň Volgograd oblasyny Türkmenistanyň göçüp baran migrantlaryň sany 2016-njy ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende 2017-nji ýylda 81 götürüm ýokary galdy. Maglumat üçin aýdylsa Orsiýetiň Içeri işleri ministrliginiň migrasiýa boýunça baş upravleniýasy 2017-nji ýylda Orsiýetde 74 000 Türkmenistanlynyň hasaba duranyny habar berdi. Türkmenistana dowam edýän aýdylýan ykdysady kynçylyklaryň fonunda türkmen raýatlarynyň iş gözläp dürli gazanç ýollaryny agtyryp ýa-da başga sebäplerden özge ýurtlara çykmagy ýykyn edýärler. Mysal üçin goloýdy dürli neşirlerde şol sanyny Hakkyn Az web saýtyny türkmen raýatlarynyň inni Azerbaýjana ýykyn edip başlangyny barada maglumatlar peýda boldy. Azerbaýjanyň döwlet migrasiýa gurulunyň binýadynaky döwlet geňeşiniň başlygy Azer Allah Ihbaranow gurungy edýän täze tendensiýany tasdiklap, ozolklary garanyny Türkmenistanyň Azerbaýjana gelýän mehmanlaryň sanynyň artýanlygyny ma'lum etdi. Sanyny ýyl mundan ozal Azerbaýjana gelýän türkmenleriň sany minimal derejede galan bolsa, soňky ýyllaryň dowamynda bu san bir näçe esde köpeldi. Munyň esasy sebäbi Türkmenistanyň ykdysady krizisdir. Türkmen raýatlary bu ýerde gyzyllaryny satyp, onuň deregini harit ýa-da daşary ýurt valyutalaryny satyn alýarlar. Galibertede biziň ýurdumyz türkmenler üçin özleriniň garanyny diňe bir has erkin ýurt bolman, eýsem olar üçin biziň ýurdumyz Ýewropa açylan penjeredir. Gurrunsyz bu proses ýurdumyza gelýän salykatly adamlar bilen bir hatarda dürli awanturistlaryň, gaçakçylaryň, bekanun töwdegärleriň we özüni ýeňil alyp barýan dinanlaryň sanyny artdyrýar diýip Allah Veranow aýdypdyr. Gepin gerdişine aýdylsa Türkiýe türkmen işçi migrantlarynyň iň köp agdyklyk edýän ýurtlarynyň biri hasaplanýar. Ol ýerde kanuny ýa-da bekanun ýaşaýan türkmen migrantlarynyň sanynyň 100 000ler çödegi aýdylýar. Şol bir wagtyň özüne türkmen häkimiýetleriniň soňky wagtlarda ýurdun daşyna çykýan türkmen raýatlaryna käbir emel kynçylyklary döredip başlanýany ýerli çeşmeler aýdýarlar. Mysal üçin goloýdy türkmen häkimiýetleriniň raýatlaryň daşary ýurda çykmagyna we ol ýerde galmagyna mümkinçilik berýän biometrik maglumatly ilat arasyna zagran diýilip atlandyrylýan pasportlarynyň möhletini çäklendirmegi, has taky onuň möhletini bir ýyla düşürmegi gödeňinde tutýanlygy barada habarlar peýda boldy. Türkiýede ýaşaýan käbir türkmen migrantlary bu täzeligiň Türkiýede onsuzam kynçylykly durmuş şertlerine ýaşaýan türkmen migrantlar üçin goşmaça urgu boljakdygyny aýdýarlar. Şeýle de goloýdy Türkmenistanyň türkmen howa ýolları döwlet kompaniýasynyň daşary ýurda gatnaýan reýsleriň biletleriniň bahalaryny, hususan Aşgabat Moskwa aralygyny gatnaýan reýsiniň bahasyny 2 esse, ýagny 1500 manatdan 3000 manata, Aşgabat Istanbul aralygyny gatnaýan reýsiniň bahasyny bolsa 2300 manatdan 3000 manata çykarýanlygy barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri habar berdi. Türkmenistanyň döwlet ýetirligindäki media we habar serişdelerine täze ýüze çykýanlygy aýdylýan bu meýiller barada, ýagny soňky döwürde Türkmenistanlaryň daşary ýurda çykmagy ýykyn edýänligi barada peýda bolan habarlar boýunça hiç ýyly maglumat berilmeýär.